Salam Ata Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şugunky sanyna. Türkmenistan bilen Hataýyň daşary işleri ministrleriniň telefon söhbetdeşligi. Merkezi Aziýa Italiýa samiti 30-njy maýda Astana şäherine geçirilýär. Türkmenistan bilen Katar futbol hyzmatdaşlygyny pogtalandyrýar. Türkmenistanyň zenanlar ýygynysyna täze tälimçi bellenli. Türkmenistanyň daşary işleri ministri Raşid Meredow bilen Hataý Halk Respublikasynyň daşary işleri ministri Wan Ýeniň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Taraplar iki taraplaryň strategik hyzmatdaşlyk meselelerini, hususan syýasy, diplomatik, hyzmatdaşlyk, ykdysadyýat, energetika we beýleki birnäçe ugrlardaky meseleleri aralyp maslahatlaşdylar. Türkmenistan bilen Hataýyň Birleşen Milletler Guramasynda başga halkara düzümlerde we görnüşlerde birek bolan köp birlik gollaw barada bellenip geçirildi. Şunuň bilen baglykda ýokary dowlet derejesi ýoly goýulan açyk, dostlukly we konstruktiw dialogyň Türkmen-Hataý gatnaşyklarynyň depkinini ösdirilmeginiň esasy şertidigi barada ymsaldy. Hot Türkmenistan bilen Hataýyň baş tutanlarynyň we liderleriniň ýygderli duşuklary ugrlaryň giň toplum boýunça iki ýurdun hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerini ösdirmek üçin berk esas bolup durýar. Daşary işleri ministrleri iki ýurdun daşary syýasy edaralarynyň arasyndaky syýasy geňeşmeleriň ähmiýetini bellediler. Hem-de diplomatik ýollar boýunça ýygderli iki taraplaryň gatnaşyklary dowam etdirmek barada ılalaşdylar. Merkezi Aziýanyň baş tutanlary bilen Italiýanyň premier ministriniň gatnaşmagyna ilkinji Merkezi Aziýa Italiýa samiti 30-njy maýda Astana şäherine geçirilýär. Şol gün Italiýanyň hökümetiniň baş tutany Gazagystana resmi saparyny amala aşyrar. Bu barada Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň medpugat gullawy habar berýär. Ilk başda bu samit hem-de Giorgia Meloni'niň Özbegistana we Gazagystana sapary hem-de Merkezi Aziýa Italiýa samitini 25-27 aprelde geçirmek gözüňde tutulupdy. Ýöne 21 aprelde Rim papasynyň aradan çykmagy bilen bu sapar iýza süýşürilipdi. Merkezi Aziýa döwletleri Gazagystan, Kyrgyzstanyň, Tejikistanyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň liderleri bilen beýleki döwletleriň arasyndaky bu görnüşdäki samitler birnäçe ýyldan bäri geçirilýär. Şeýle görnüşdäki duşuklar Sewitiň daşary işleri ministrleriniň derejesinde hem gurulýar. Astana şäherine Tomuz pasynda Merkezi Aziýa Hataý, Güýze bolsa Duşanbe şäherine Merkezi Aziýa Russiýa samiti geçirmek meýilleşdirilýär. Türkmenistanyň futbol federasiýasy bilen Kataryň futbol assosiasiýasy futbol boýunça iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdirmäge günükdirilen hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdiler. Gol çekişlik dawarasy Kataryň paýtagty Doha şäherindäki Kataryň futbol assosiasiýasynyň Al-Bidda binasyndaky merkez edarasynda geçirildi. Kataryň futbol assosiasiýasynyň ýoldaşçysy Jassim Ben Rashid Al Buayen bilen Türkmenistanyň futbol federasiýasynyň ýoldaşçysy Gonç Murat Öwekow degişli alalaşyga gol çekdiler. Dawara gatnaşanlaryň katarynda her iki ýurdun futbol guramalarynyň baş sekretäri Mansur Al-Ansari hem-de Serdar Geldiýew hem bar. Gol çekilen alalaşyk Kataryň futbol assosiasiýasynyň Aziýanyň futbol federasiýalary bilen hyzmatdaşlygyny giňeltmek hem-de Aziýanyň dostlukly döwletleri boýunça kärdeşleri bilen gatnaşyklaryny pogtalandyrmak babatda alyp barýan strategiýasynyň nowatdak ädimine urildi. Futbol hünärmeni 45 ýaşly Boris Barowyk Türkmenistanyň zenanlar ýygyny toparynyň baş tälimçisi wezipesine belenildi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň futbol federasiýasyna zähmet çekýän Barowyk Nisa, Gaz, Meru hem-de Aşgabat toporlaryna şeýle-de Özbegistanyň futbol çempionatynyň wekilleri Andijan hem-de Şurtan toporlaryna çykyş etdi. Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygyny toparyna hem çykyş eden Barowyk çykyş eden toporlary bilen Türkmenistanyň futbol çempionatyny birnäçe gezek baýrakly ornary munasip boldy. Ine mehriban müştaqlar Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şugunky sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şoldan ibaret. Gepleşigimizden indik sanyna görüşýänçek hoşda bolun.